Ahal vilayetinin onlarca yaşayıcısı häkimetlere ýazýan arzalaryna kanaatlanarly jogap berilmeýändigini aýdýar. Bu şikayetler sebitde häkimetlere arza ýazýan raýatlaryň göz görteli köpelmeginiň arasynda ýüze çykýar. Bu arzalaryň köpelmegi bolsa ýurtda ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň durmuş problemalarynyň ýitileşendigine işaret edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji oktýabrda sebitden maglumat berdi. Soňky aýlarda owamyzyň onlarça ýaşaýjysy ýüllerçe arda ýazdy. Adamlar ýazan ardalaryna kanagatlanarly netije jogap alyp bilmeýär. Hatda olar asla jogap alyp bilmeýärler. Käbir adamlar ardasyna jogap berilmän soň 3-4 ay garaşyp soňra ýene 3-4 ardany ýylydyny ýazyp ugradyarlar. Ýöne bu hem kömek etmeýär. Dip ahally bir ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlykda gurrun edilen raýatlaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar şol sanda olaryň ýaşaýan etrapdyr owalarynyň takyk atlary bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä arzalarda esasan raýatlaryň ýygy-ýygydan duçar bolýan problemalary, bularyň ençeme aýlap käte ýyllar boýy çözülmezligi we olaryň çözülmegi üçin yerli häkimetlere eden arzalarynyň oňy netije bermeýändigi beýan edilýär. Bu problemalaryň arasynda raýatlaryň suw, gaz, elektrik üpçünçligindäki bökdönçlükleri, howly jaýlary üçin döwletnama alyp bilmezligi, öz başdak jaý almak üçin mellek ýerleriniň bölünip berilmezligi we biometriki pasport almakdaky kynçylyklary bar. Şeýle-de köp raýat biometriki pasportlaryna daşar ýurda çykmazlyk üçin näçe ýyl deport goýulandygyny anyklaşdyrmagy hem soraýar diýip ahally başga bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Belletek ýokarda agzalan problemalar barada Azatlyk ýyllar boýy habar berip gelýär. Hususan da şu ýylyň başyndan bäri raýatlaryň biometriki pasport almakdaky kynçylyklary ýitileşdi. Şeýle-de soňky aýlarda türk häkimetleriniň bekanun migrantlara garşy görüşini güýçlendirmeginiň arasynda müňlerçe türkmen raýaty Türkiýeden Türkmenistana deport edildi. Azatlyk tomus aýlarynyň başyndan bäri ýurduň durly sebitlerinde ilatyň suw, gaz we elektrik üpçünçligindäki problemalar barada hem habar berip gelýär. Raýatlar bu baradaky ardalaryny Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyny, Adalet ministrligine, Newitgaz ministrligine, Oba hojalyk ministrligine ýazýarlar. Ýöne şolardan diňe Adalet ministrligi ardaňyz öwrenildi diýip jogap berýär diýsek ýalňyşmarys. Ýöne bu jogapda da problema çözülmeýär. Sebäbi onu raýatlardan ministrligiň yerli edarasyna ýüz tutmak sorulýar. Ýöne yerli edarada da seniň derdini diňlejek, ardaňa seretjek we onu kanagatlandyrjak işgär ýok. Dip ahally ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz ýaşaýjylaryň bu baradaky şikaýetleriniň ýurduň dürli künjeginde häkimetlere arda ýazýan raýatlaryň göz görteli köpelmeginiň arasynda ýüze çykýandygyna ünsü çekýär. Bu ýagda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň durmuş kynçylyklarynyň ýitileşendigine işaret edýär. Adamlar ýem çydap bilmän Aşgabatdaky merkezi edaralardan medet gözleýärler. Ýöne problema çözülmejek bolsa, ne yerli edara arda ýazanyň, ne de merkezi edara arda ýazanyň peýdasy bar. Hakykatda şol problemalaryň 90% asla bolmaly däl olar. Bürokratik bökdönçlükler ýa-da häkimetleriň dilden beren görkezmeleri esasynda döredilen emeli problemalardyr. Dip lewaply bir ýaşaýjy gurrun berdi.